Ihsan kaýsy bilinmez. Derdim köpdür diyarımdan döwrümden. Hayır kaýsy, ihsan kaýsy bilinmez. Zalimlaryň jipasyndan jebirinden islam kaýsy, iman kaýsy bilinmez. Töhbetinde hak kelamyň söýläni ýok. Meclisinde bir nesihat eýlän ýok. Halal kaýsy, haram kaýsy saýlan ýok. Sud kaýsydyr, ziyan kaýsy bilinmez. Halaýykda görülle ýok, görüm ýok. Baýlaryna sahabat ýok, berim ýok. Hatynlarda haya gyýyda şerim ýok. Edep kaýsy erkan kaýsy bilinmez. Kişiniň malyny gözüne alýarlar. Täsip edip köňle kine doldurýarlar. Bir-birini nähek ýere öldürýärler. Nurbot kaýsy aman kaýsy bilinmez. Mawtym bol. Zan mehmandyr, göwreleş. Ýagşa dost köp, yaman bolsaň ýok gardaş. Bir eýýämde baş ayakdyr ayak baş. Ýagşy kaýsy, yaman kaýsy bilinmez.